Audio Jungle. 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 Dünýäbelli.com Söýgüli portal. Seniň gözleriň aýdym, Men şol gözleri söýdüm. Bu gün bagtymy duýdum sende ýar. Gülsüz oňmaýa bilbil, Sensiz oňmaryn bilgin. Gelnim bolup sen geldiň jana. Sen ömrümiň manysy, ýokdur seniň ýalysy. Bagladym ömrümi, göwnümi toý gijesi. Sen ömrümiň manysy, ýokdur seniň ýalysy. Bagladym göwnümi, ömrümi toý gijesi. Sana bagladym erkim, Söýdüm ýeňledi derdim. Sen bolup bilmez her kim zarym ýarym Seýran aýdar ýüregim sen diýer aý bölegim Iki dünýä geregim jana Sen ömrümiň manysy, ýokdur seniň ýalysy. Bagladym ömrümi, göwnümi toý gijesi. Sen ömrümiň manysy, ýokdur seniň ýalysy. Bagladym göwnümi, ömrümi toý gijesi. Sen ömrümiň manysy, ýokdur seniň ýalysy. Gelin toýlaryňyz gutly bolsun. Gelen gelniňem aýagy düşsün. Elmydama sizlere gelsek toý gelin. Saçakda toý ýaly otursyn. Hany aga keleke toýlaryň gutly märek bolsun gelen gelniňem aýagy düşsün. Şula ýüň ody bile girip kül bile çyksyn. Ýylara mana Mekanam öýlendirip Nuruzam öýlendirip diňe toýdan bolsun. Hany aga keleke toýlaryň märek bolsun gelen gelniňem aýagy düşsün. Keleke gelip toý dek geleli. Bagna goşuň aýdyp goýuň. Aga keleke toýlaryň märek bolsun. Ýyla ýetmän ogul akdyk toýumyzda oturaly. Ýyla gelen kelniňde aýak düşsün köpelki älem. Ýyla daşyny doldurma oturtma märek bolsun toýlara. Aýdybereymi? Ha. Mana şon baltazym ikinji ogluny öýlendirip uly ile toý berip oty. Toýlaram gutly märek bolsun. Gelen gelniňem aýagy düşsün. Köpelki alyp gitsin. Mana billerem iş arasa. Şolaryň çorbalaryny, ýörmelerini bişirip otyrys. Işdämiz mana gelnalyjy gelensoň iýeris, içeris. Toýlaram märek bolsun. Anna öwalda säget biýu. Ýene beýleki oglanyňa-da Hudaý ýetirsin. Malades eke söz elmydama toý naharlaryny bişirip ýörüň toýly günlerde duşalyň inşallasa. Oňat ýörmelerem bişirip otyň. Malades. Märek bolsun ekana toýlaryňyz. Alla ýarkasyn berekella. Ine mana ekem daňa kelmel otylar toýlara märek bolsun. Gelen kimiň aýagy düşsün köpelip kanel otursynlar. Sag boluň ekem hälek bolsun ana toýlaňyz. Sag boluň berekella. Gelin sag aman alyp geleliň mana oňat. Toý çöreklerini ýapdyňyz. Kelin mana gitjek bolup otyr. Mana agam dagda toý bolup dur. Kelin alyjy maşynlar bezäp Gelen keliniň aýagy düşsün. Şöyle gelsek hemişe toý dek geleli. Malades. Sag aman alyp geleliň onda kelin. Sag aman alyp geleli. Bu gün many iň uly nemem daýymam oglum da dedi öýlendirip ýaşlaram ne bagt bolsun bizlerem de şöyle gelsek toý diýip gelelik. Sag boluň. Sag aman kelläm alyp geleýin. Aý malades ekeler sag boluň. Aga keleke toýlaňam märek bolsun kelinem tagamanca äkeleliň gelen keliniňem aýagy düşsün küliň ody bile girip küli bile çyksyn toýlaram märek bolsun. Gel gel bu gün toýumyza, Şatlyk goşup öýmüze. Geliň geçiň myhmanlar bu gün toý saçagynda. Geliň geçiň myhmanlar bu gün toý saçagynda. Bize başlady onda, Toýumyzy açdy onda. Iýiň içiň dynç alyň, bu gün toý saçagynda. Bar dürli näde nygmat, aýdyber näme hyzmat. Alyň tagamdan lezzet, bu gün toý saçagynda. Alyň tagamdan lezzet, bu gün toý saçagynda. Gel gel bu gün toýumyza, Şatlyk goşup öýmüze. Geliň geçiň myhmanlar bu gün toý saçagynda. Geliň geçiň myhmanlar bu gün toý saçagynda. Palaw kebap dograma, alma üzüm hurma. Aýyp bor iýmän durma bu gün toý saçagynda. Şerbet şerap köpçe çaý, bu gün ýapyljak serpaý. Tapylmaz hiç ýerde taý bu gün toý saçagynda. Tapylmaz hiç ýerde taý bu gün toý saçagynda. Gel gel bu gün toýumyza, şatlyk goşup öýmüze. Geliň geçiň myhmanlar bu gün toý saçagynda. Geliň geçiň myhmanlar bu gün toý saçagynda. Toýlar otyňyz Erkin jany öýlendirip bir ogluňyzy mana kelläm hana gidip otyrys bir ogluňyza oňat ak pata berip görüň kelläm sagym alyp geleliň. Maňlaý bagtly aşyk bolsun gelniň aýagy düşüp göbegi kärek düşsün bir giden maşgala bolsun. Aý sag boluň. Onda Anna sizem bir ene kalbyndan. Erkin oglumy şu gün durmuş toýuny tutup berip otyr. Hernä bularam bagtly bolsun alan kelinimiziňem aýagy düşüp köpelip känelip hernä billem hojalygymyza bereket getirsin saglyk bilen billerem şu oglanlarymyza guwanyp oturaly çagalarymyza bagtly maşgalalaryň biri bolsunlar. Sag boluň eke ana märek bolsun hemme toýlaryňyz arzuwlaryňyzam hasyl bolsun aýtşyňyz ýaly gelen gelin öýüňizde gyz bolup hyzmat etsin inşallah gyzyňyz bolup märek bolsun erkin toýlar ana. Ana bugün adamlar gördü. Görşüňiz ýaly bu Sähet agaň öýünde ullakan şatlyk dabara. Mana gelin alyjy, gelin almaga gitme öň öňüsyrasynda şu ýaşlarymyza, şoförlere ýol padasyny bermek üçin ýaşulylar bilen jemlendik. Umuman howasynam berip otyr, mana edil ýazyň aýynyň maýy bolup dur Sähet aga toýlar märek bolsun. Herne şu şoförler sizleňem Ýollaryňyz açyk bolsun, şu gelnalyja ugramak üçin ýaşulymyz Myrat agam ýa Joraga Pata. Aýdyň aýdyberiň. Pata goýuň. Udumly gadymly köpek kanyp bilmez. Ýollaryňyzam ak bolsun, ýoluňyz hak bolsun. Minnetdar söýmeli goldap senden sag aman gelin. Mübärek bolsun. Mübärek bolsun. Mana onesini durmuşa çykaryp otyr. Gutlagy toýda gutly märek bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Gelen kelen bar ýerinde patşamyň köpesini iş alsyn. Nirsi bagtly oglan çörüni olsun. Hemme nesip etsin. Sag boluň aga. Mana sizlerem sizem şöyle elmydama toýlara hyzmat edip ýörüň aga. Sag boluň bele sag boluň. Oňat toý naharlaryny bişirip ýörüň. Sag boluň bele. Aýdaňy ýörsin herne. Videoň hemmesi toýda iş etsin inşallah. Aý malades. Oturan toýlar gutly märek bolsun ýaşlarym bagtly bolsun goşa garaýsynlar. Sag boluň, onda agalar sözlerim. Märek bolsun toýlaň. Aý sag bol diýme ogly. Aý Malyş. Aý Malyş. Birini bäri birini soňa. Ay ýaşly men bu bak bar. Ebe neme köpüm toý bar. Şu sag bol. Toýlaň. Mende toýlara märek bolsun ýaşlaryň bagtly bolsun adamlar duşup köpelip tanır. Kırmızı kızı sana haber kuvvet ver. Märek bolsun. Märek bolsun. Mana maýtaňy gyzyň göçürmek diýip bagtly bolsun gyzlar. Daýza baran ýerine baryp çümüp gitsin. Maýsa bile durdylar. Goja gyz bazlaryny göçürip, ile toý berip, toýlary gutly bolsun. Ýene toýlar toýa ulaşyp hemişe yz toý ýazdyrsyn. Ýaşlaram bagtly bolsunlar. Gutly bolsun toýlaram. Saýamyzda ýeke gyz göçürdi. Ýaşlaram bagtly bolsun. Şulara Olaram gutly bolsun. Mana, mana, mana ýene. Aýt Maýsa, hem saýaň. Geple, hem saýa bolsun. Bol ýaşulymyz geple. Maýsa gyzyny göçürdi. Bagtlar açylsyn diýerin, şular elde toý dikeleler. Ýerde toý dikeleler toýlaram gutly bolsun Jahan bilen baranam bagtly bolsun. Odunda gitsin, durmuşa çyksyn. Şulara ýerde toý dikeleler. Mana meniň ýegenimiz hem mana hemsaýamyz Maýsa bilen Durdys bilen mana gyzlarynyň toýlaram gutly bolsun, bagtly bolsun baran ýerinde. Inşallah köpelip gitsin. Saglyk bolsun, toý bolup dursun. Joram Jahan toýuň gutlaýan bagtly bol. Joram Jahan toýuň gutlaýan bagtly bol. Jahan toýuň gutlaýan bagtly bol. Joram Jahan toýuň gutlaýan bagtly bol. Joram Jahan menem seň durmuş toýuňy gutlaýan bagtly bol. Sag boluň. Joram Jahan menem seň toýuňy gutlaýan bagtly bol. Jahan joram toýuň gutlaýan bagtly bol. Joram Jahan toýuň gutly bolsun bagtly bol. Hemmeler we äleme bagt üçin inýärler. Hiç bir ynsan bolsa oňa ýekelikde ýetmeýär. Bagtyň ilkinji basgançaklaryna mähriban käbäm, eziz kyblam dyrmaşdyrdy. Olaň gözleriniň nury ömür ýolumda öçmejek çyrag boldy. Bu gün bolsa, mähribanlarymyň söýgüsinden dörän mukaddes ojagyndan ýüregimde täze çyrag ýakan ynsanyň hatyrasyna bagt gözýaşlary bilen durmuş ýoluny ätlemeli günüm. Galanyň düýbünde bir nar agajy, Dökülse ýapragy galar agajy. Şol barýan gözeliň bolmaz alajy, Elinde ýaglygy ýelpeselenni. Galanyň düýbünde ekirler nary, Gijeler ýatmazlar, söýerler ýary. Gyz göwni näzik bor dutaryň tary, Elinde ýaglygy ýelpeselendi, Elinde ýaglygy ýelpeselendi. titreýär seniň Dogdy durmuşa çykjak günüň Bolmaly ýat öýde sen bu gün gelin Durmuşa çykýan diýip aglamagyn Bolmaly ýat öýde sen bu gün gelin Öýüňizden gidýän diýip aglamagyn Aglama gyz, aglama gyz Durmuşa çykýan diýip aglama gyz Bolsun bagtyň, täjiň, tagtyň Öýüňizden gidýän diýip aglama gyz Aglama gyz, aglama gyz Durmuşa çykýan diýip aglama gyz Bolsun bagtyň, täjiň, tagtyň Öýümizden gidýän diýip aglama gyz. Al canımda al, sen yanımda kal Süzlegen lebinden baldama bal Küzüp oynama, beni kıynama Sen özüne munçalar, beni boynama Süzlegen lebinden baldama bal Küzüp oynama, beni kıynama Sen Serpaýyny oňa han pata bermeli bolsa. Pata serpaý berip. Serpaýan bereli, serpaýan. Amma kim kerim donunu güýdä gitdi. Bere bere dön bere. Ana banda gel. Ha atadan donu getireli. Ha getireli bir bahana var yani. Bahana. Ya Resulullah. Ana. Bir namusa. Bir namusa Allah. Ay kutlu mübarek olsun. Ande name serpaýan. Ande lan kene. Onama. Atlar var diýdi. Atlar var, kılar. Hala hala mana mana mana. Nazar da işte. Ha, nazar dayı hani? Ha nazar da işte. Nazar dayı. Hani? Ay toprak ver ver öldür. Name dersen. Atlar yok. Aman gelip verin. Evet dayı. Atlar bay deyip okap verin. Anay bana verin. Verin. Nazar da. Nazar dayı. Aman geldi. Aman geldi. Aman geldi. Bu bağ geldi. Nur ağa. Nur ağa. Mana. Akmurat ağa. Akbadan ağa. Bana be. Hani Eziz ýaşlar ýoluňyz ak, ýoldaşyňyz hak bolsun. Maşgalaňyzda elmydama azly birlik, jan saglyk, rysgyňyzam bol bolsun. Köpelik, känelip. Alyn bagtyňyz açyk bolsun, ýyldyzyňyz duşsun. Bagtly boluň, amin Allahu ekber. Toýda bana bile sagat 5-e. Dördü mü? Ha, boldy. Aferin gelsin. Bilen olup, oýlansa beden olup, Ogullyk ünsin çekip aýlaýan hem oýnaýan, Durman tans edýän. Bir ýarym bar, bir ýarym bar, ol öýkemek şeýle. Agyr bolýar, ah kyn bolýar, düşünişmek şeýle. Aýtsamam aýdamam öýkeleýär, ýa aýtmasamam öýkeleýär. Şonda-da ol diňe meni söýýär, şoň üçinem şoňa öýkelejigim, öýkelegim. Öýkelejigim sen geregim, öýkelejigim balajygym, sen lälejegim, sen enaýyja zadym, sen öýkelejigim, öýkelegim. Öýkelejigim sen geregim, öýkelejigim balajygym, sen lälejegim, sen enaýyja zadym, sen. Ýarym bar, ýarym bar, Asmanda aý ýerde taýym bar. Söýgüm bar, söýgüm bar, Gel günde görmesem älem dar. Öýkelem gel hany, meni görsene bu söýgi bir saňa. Eliň bersene, ýakynyma gel hany, söýgümi alsana, seň eliň alaýyn, eliň bersene. Garaşdym sen ma geçdiň bakman Gözleriň gahar ne sebäbin aýtman Bunu bile boldy sümürep gitdiň Gynanýan näliçek sebäbin bilmän Gije-gündiz saňa telefon edýärin, Telefon almaýarsyň ýa-da öçürýärsiň, Sms ýazamda jogap ýazmaýarsyň, Jogabyňa garaşdyryp gulpusy goýarsyň. Oýlan-oýlan sen gyz öz bolşuňa, Ýadyma salýan seň gülşüňi, Gyzlardan saýlap seni söýşümi, Gujagyma dolmana sen garşymy? Tanaman geldi-de kalbyma girdi, Bilmedim näme kastym bar. Şeýle söýgini aýdyň kim gördi, Aýtsana barmy sakyn ýar. Eýesi sen indi söýgi dünýäniň, Eýesi bol kalbymyň. Bakaly bileje gowşuna aýyň, Gowşuna säheriň. Şeýle bir gözel gowşuna Kimler bilen gidersen Meni daglarda galdyryp Kimler bilen gidersen Abadan abadan maral gözli abadan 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 janym alar abadan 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 maral gözli abadan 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 janym alar abadan. muhabbat Ikki ýaşly goşukdy Şu ýaşlaryň toýunda Aýtaman şu goşukdy Bu gün sevgi muhabbat Ikki ýaşly goşukdy Şu ýaşlaryň toýunda Aýtaman şu goşukdy Garama biýa biýa Gel janym biýa biýa Zar etip oýnasana eý Goşugym ýakdy biýa Garama biýa biýa Gel janym biýa biýa Başgaça oýnasana eý Goşugym ýakdy biýa. Toý gyzygy oýunda, başga gepli toýunda, Saglyk üçin paýdaly, oýna oýna toýunda. Toý gyzygy oýunda, başga gepli toýunda, Saglyk üçin paýdaly, oýna oýna toýunda. Garama biýa biýa, gel janym biýa biýa, Zar edip oýnysana goşugym ýakdymýa. Garama biýa biýa, gel janym biýa biýa, Başgaça oýnysana goşugym ýakdymýa. Şampanyň bäri garatma ýene. Miris gynajak bolduk açylmaýan Isanly gaýt bäri. Ata gelin sizem. Gaçyň antylar çagalar gaçyň. Içmek çylaňyz ýokdur. Azardan goýber mili. Azardan goý mili. Boldy, boldy. Sen bayağı çok durdun da. Galdyrmanyň içinde guýlan Bilen kelimem bagtly bolsun. Bagtly maşgalalaryň biri bolsun. Içeri sinem. Kampaniýa çok tutuşlagan. Dört oğlum, dört kilometre alayım. Ne erkinde tutmayın, kutlu olsun. Ýaşlaryň bagtly bolsun. Gadymy taryhdan alyp gözbaşy, Beýik Ýüpek ýolun külterläp etli, Bolup niçe şygyrlara sözbaşy, Ýaýylýar jahana türkmeniň ketbi. Bolup niçe şygyrlara sözbaşy, Ýaýylýar jahana türkmeniň ketbi. Düňle çölde ýaňlananda jaňlaryň sesi, Kerwenleriň buşlugyna oňa deň bolan Daraklaryň sesi, bagtyň ýaň sesi, Synny sesi syrlaryna pynhan jem bolan. Dostny süýdürip, janyny küýdürip, Däwre dolduryp, onam oýnasyn. Janym gejäm mähriban, onam oýnasyn. Köňlüni kylyp asman, onam oýnasyn. Janym gejäm mähriban, onam oýnasyn. Köňlüni kylyp asman, onam oýnasyn. Janym gejäm mähriban, onam oýnasyn. Köňlüni kylyp asman, onam oýnasyn. Janym gejäm mähriban, onam oýnasyn. Köňlüni kylyp asman, onam oýnasyn. Janym gejäm mähriban, onam oýnasyn. Köňlüni kylyp asman, onam oýnasyn. Janym gejäm mähriban, onam oýnasyn. Köňlüni kylyp asman, onam oýnasyn. Dury dury suwlar akar, Bäher diliň baglaryndan, Gyzlar üçin nama joşdum, Şirin dilli sazlaryndan. Şaglap dury suwlar akar, Bäher diliň baglaryndan, Gyzlar üçin nama joşdum, Şirin dilli sazlaryndan. Gije janym kän oýlandym, Öýlenmänkäm gynadym. Sawçylyga baryp gelin, Maýa jany men galadym. Gije janym kän oýlandym, Öýlenmänkäm gynadym. Sawçylyga baryp gelin, Maýa jany men galadym. Aýlanaýyn, aýlanaýyn, Oba gyzyň nälerinden, Gaýma gaýa haly dokan, Çeper elli gyzlaryndan. Aýlanaýyn, aýlanaýyn, Oba gyzyň nälerinden, Gaýma gaýa haly dokan, Çeper elli gyzlaryndan. Bu gün sevgi muhabbat Ikki ýaşly goşukdy Şu ýaşlarny toýunda Aýtaman şu goşukny Bu gün sevgi muhabbat Ikki ýaşly goşukdy Şu ýaşlarny toýunda Aýtaman şu goşukny Garama bir ýa Gel janym bir ýa Sar etip oýnasana eý Goşugym ýakdy bir ýa Garama bir ýa Gel janym bir ýa Başgaça oýnasana eý Goşugym ýakdy bir ýa. Toý gyzygy oýunda, Başga gepli goýuňda, Saglyk üçin paýdaly, Oýna oýnap toýuňda. Toý gyzygy oýunda, Başga gepli goýuňda, Saglyk üçin paýdaly, Oýna oýnap toýuňda. Garama biýa biýa, Gel janym biýa biýa, Sar edip oýnasana, Goşugym ýakdy biýa. Garama biýa biýa, Gel janym biýa biýa, Başgaça oýnasana, Goşugym ýakdy biýa. Gözleriňi oýnadyp, goýduň meni oýladyp, Garap goýduň ogşadyp, ýüregimni togtadyp. Gözleriňi oýnadyp, goýduň meni oýladyp, Garap goýduň ogşadyp, ýüregimni togtadyp. Garama biýa biýa, gel janym biýa biýa, Sar etip oýnasana eý, goşugym ýakdy biýa. Garama biýa biýa, gel janym biýa biýa, Başgaça oýnasana eý, goşugym ýakdy biýa. Garama biýa biýa, gel janym biýa biýa, Sar etip oýnasana eý, goşugym ýakdy biýa. Garama biýa biýa, gel janym biýa biýa, Başgaça oýnasana eý, goşugym ýakdy biýa. Gel janım diýa Sary tüp oýnasana Goşugym ýakdym ýa Garama diýa Gel janım diýa Başgaça oýnasana Goşugym ýakdym ýa. Saçaga çyp bir duz dadalyň. Ýaşlara da dadyraý. Milli senem dat. Milli şony ikä bölüp, hersini bir tarapa urat. Näde kabana? Gel dur nädeler bäri hatarda. Toýlary mutly bolsun, ýaşlary bagtly bolsun, ýyldyz duşup, köpelip, känelip, her uzyn saglyk, abraý, kuwwat bersin, sähetden hem toý jigitlerine. Märek bolsun. Orana Sähet bile Allabeg ogly bilen toý berip otyr. Toýlary märek bolsun. Ýaşlaram bagtly bolsun. Näme, Sähet dagy her toý dikýär, hille tor oglakdygy bolsun saglyk bolsun. Märek bolsun toýlaryňyz. Sag boluň. Jan saglygy birlik bolsun, gylyňam etgeli gelsin. Toýlaram märek bolsun, ýaşlarymyzam bagtly bolsun. Hemä indiki şu wagtlar ogul agtyk toýlaryna gelip oturmak nesip etsin. Hemmäň gazanan toýy etsin. Hany uýam Sähet sizleňem toýlaňyz märek bolsun. Ýaşlaram köpelkänel agtyk toýlaňyzda oturaly. Aman aga. Aga keleke märek bolsun toýlaňyz. Toýlaryň sag aman bolsun ýaşlaryň bagtly bolsun. Eý Sähet uýam Annabeg toýlaryň gutly bolsun. Hemişe sizlere gelsek toý diýip geleli. Ýaşlaram bagtly bolsun. Ana-eý, Sähet, toýlaryňyzam gutly mübärek bolsun, ýaşlaryňam elmydama bagtly açyp, indiki çynakalarym ogul toýlaryňyzda oturalaý, elmydama öýleriňizde toý bolup dursun, toýlaryňyza mübärek bolsun. Klasdaşlarym Sähet Annabeg, Mana ogluny öýlendirip uly ile toý berip otyr, gelen gelniňem aýagy düşüp köpelip känelip, saçaklaryňyz hemişe toýa ýazalsyn, gelen gelnem edil Altyn aý gelin ýaly sizlere hyzmat edip, köpelip känelip gidip otursyn, toýlaryňyza märek bolsun. Baltydym Annabeg, Biwime säget, toýlaň märek bolsun, gelen gelniň aýagy düşsün, köpelip känelip gitsin, Hitam sillere gelsek toý dek geleli, ine beýleki oglanlaňa-da Hudaý ýetirsin inşallah şular ýaly toýlar. Märek bolsun toýlaňam. Sähet Annabeg, toýlaňyz gutly märek bolsun, ýaşlaram bagtly bolsunlar. Hany ene ata hernä alan gelniňiziň aýagy düşsün. Bagtly ýaşlaň biri bolsun hemişe aýymyzda toý bolup dursun. Ýülek doganlarymyň adyndanam gutlaýaryn. Babasy, mamasy, gelniňiz märek bolsun, ýurduň erkin, toýuň gutly bolsun. Gelin bilen hemişe bagtly ýaşap otur. Gatnaşyp bilmedik doganjyklaryň adyndanam gutlaýyn toýlaryňy bagtly bol. Saglyk joram Annabeg klasdaşym Sähet Toýlaryňyz märek bolsun Allajan hemişe sizlere şo gelen myhmanlar toý diýip gelsin. Gelen kelinem seň ody bile girip küli bile çyksyn Allajan herne dokuz aý tokuz günden çaga sesi ýaňlansyn elmydama öýüň toýhana bolsun. Işalasa Mekanjanam öýlendirip şöýdip toý edip oturaly. Bagtly bolsunlar ýaşlar. Erkinjan bagtly bol gelniň bilen. Sag bol, minnetdar. Mana gaýyn agalam öýünde uly toý. Ana beýke märek bolsun toýlaňyz. Ýaşlaram bagtly bolsunlar, köpel kanel otursynlar. Uly ile gerekli kelin bolsun, märek bolsun toýlaňyzam. Sag boluň. Sähetgeldi ana kelin, Erkin, Jahan kelin toýlaňyz gutly bolsun. Gazanyňyz hemişe toýa ýarap dursun. Sizlere gelsek hemişe toý dik geleli. Sag boluň. Märek bolsun. Birinjiden aýmaga maňa sag boluň. Eden gymmatlaryňyz üçin. Toýam başyny tagaman geçireli sizler bilen bizlerem. Ýaşlaryň bagtly bolsun, ýyldyzly bolsun, köpelsin, känelsin, bir ogul maşgala bolsun. Toýam üçin köp kömek ediň. Arzuwlar hasyl bolsun. Han geleke toýlaryň gutly bolsun. Ana we kätdeden bir ogluňyza, keliniňize bir oňat arzuwlaryňyzy aýtsaňyz. Erkin oglum, Jahan gelin, hernä sizlerem bagtly durmuş arzuw edýän. Geljegiňiz hemişe şunçaýan şadyýan geçsin. Bagtly maşgalalaryň biri boluň. Hernä indi maşylla oturan adamlaryň hemmesine-de agşamam mana eden hyzmatlaryňyza sag boluň. Indi mana galanynam ýene gyzyk edip geçireliň agşamky toýlaram. Sag boluň. Sähet aga. Ana öýke, bereket saçagyňyza mahal-mahal üýşülsin, erbet söze orun ýok, diňe gowy sözler diýşilsin. Görmesinler gussany, keýpimizem çag bolsun, Erkinjan bilen şu täze gelen gelniňizem şu hojalyga bal gatylan ýag bolsun, märek bolsun toýlaryňyzam. Ýaşulular onda bir ýaşlaram garaşdyrman bir bir om saçagyňa hormatyna bir omyn edip bir pata beren. Mana märek bolsun toýlaryňyz. Sen oglumyň saýlany, saňa berjek serpaýy otur kellim otur. Ýanda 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 oturma. Ene. Ana boldy. Ana bu da Biraz Evet abi, onu ünlendirip yana toy verip oturuyoruz. Toyda kurtulmayak olsun. Hudaýjamy ýaşlar ýagtyny bersin inşallah. Köpel kanatna. Ýa ýetmän akdyk toýlarynda oturýar. Bäri bolsa. Aý malades sag bol. Ana asam aýdan. Aýt soňra aýdaryn men beýle. Aroz aga, sag bol onda. Aý agam toýlar hem gutly märek bolsun. Indiki ýyl şu wagtlarynda akdyk toýlaryna gelip oturarys. Sag bol. Märek bolsun toýlar gutly bolsun. Aý malades şypaga. Oňa oňa arzuwlaryňy birine aýdyp görseňiz. Bu toýla gutlap. Mana Seýit, Seýit daýyň, Seýit gaýynyň öýünde toý bolup dur. Tutaşan ýokmy? Toýlarym gutly mübarek bolsun. Ýaşlary bagtly bolsun. Gelen geliniň aýagy düşüp, elmydama Seýit daýyňkyda toý bolup dursun. Aý malades. Indiki şu wagta galmanym ak toýlara gelmek nesip etsin hemmämize. Sag boluň Aýdyn abi. Şol powurlarym şonda palaw bişirsin, wideo düşürin, şonda wideo düşürin bilirim, şonda hormat eder inşallah. Sag boluň Aýdyn abi Esmana. Gazanlar lakyrdap doýanlar. Ha, gazanlar lakyrdap başlar abi. Malades. Bular bolsa işsiz otyrmy? Hawa, işsiz otyr şolar. Öyleyse ot ýakasyny. Aýryldy. Alyndy kepgiriňe. Hany begenç sen mutlak gör. Hem taýada. Aýdana. Bar seret. Akdyk bola. Ýaňdan ara gepleşek diýdim. Videoň her soň gepleşek. Myrat aga gepleşek diýdi. Ýa gaý gaý bu. Bu hukukda otyr şunu. Ey bir gözel alar men seni wesala Bir gözel alar men seni wesal Toý çaýyna tutuň tämen gelinçäm Ey bir habary beriň aga soltana Dursun gullugynda tämen gelinçäm Gelinçäm, tämen gelinçäm Ey bir habary beriň halaba şama Bir toý tutuň älem galsyn haýrana Haýrana, galsyn haýrana Ey walla kyrkuzyny çekiň bir ýana Iýsin ol şüýtler tämen gelinçäm Gelinçäm, tämen gelinçäm Ey gelinçäm, ey gelinçäm Ah-ah-ah Oh! Ay bize düşman bolan Reyhan Arap'tır. Ey bize düşman bolan Reyhan Arap'tır. Pir olmasa merdin işi haraptır. Haraptır, işi haraptır. Ey çiçek vafiyalana şeraptır İçilmez kulum tamen gelinçem Gelinçem, temen barınçam Ey gelinçem, gelinçem ah, ah, ah. Ey Görogly beytin Kadir Tuğhana Yeah! Görogly beytin Kadir Tuğhana Gıyratını bulga versin her yana Ey mangda bir uzunu çekin bir yana Isin o şütler temin gelinçem Gelinçem, temin gelinçem Yeah! Ay günne vur toklini Ey günne vur toklini çekin al yana İzin Türkmenilim temin gelinçem Gelinçem, temin gelinçem Ey gelinçem, gelinçem ah, ah, ah. toýuny ogly bilen toý berip otyr. Toýlary märek bolsun. Mana powarlaram sag bolsun, çaýçylaram sag bolsun. Hemmesi mana bäşli toýa çagyryp görüp otyrlar. Hemmesi sag bolsun. Wideoçylaram sag boluň, märek bolsun Sähet toýlary. Sag boluň. Aýdyň Arslan. Hany Sähediňem toýlary märek bolsun-da, ýaşlaňam ýyldyz duşup köpelkän el akdyk toýlarynda oturalyň. Hawa, inşallah. Märek bolsun. Sähet inim, Hanyby goýýan toýlaň gutly märek bolsun, ýaşlaryň bagtly bolsunlar. Ýele tiz çalyp akdyk toýlaryň gatnaşyp oturmak hemmämizden beter hem. Sylap inim şeýle toýlar saňada arzuw eden şeýle toýlar. Sag bol inim minnetdar. Sag bolasyn. Sag boluň Aýdan agam. Ýatanam gepleşe ýatanam. Ana bana bugün agama bu toý toý otyr toýlaram gyzyň gidip otyr kuwansam berip otyr. Maýa kuwa ýaşlaryň bagtly bolsun. Kitap Hudaý abraý bersin gatnaşyk müňýyllyk bolsun. Sag bol bana o hem saýlar. Toý berip otyr toýlaram märek bolsun ýaşlaram bagtly bolsun. Toýlarymyz aman sag sowalyň indi mana ýagşam ýaman howasam oňat bolup dur. Sähet märek bolsun toýlaryň. Içilip otyr. Ha oňat içilip dur. Görkezip nury jemalyn, Aýyrdyň serden gelin. Bakyp doýman gül ýüzüme, Gül ýüzi nurdan gelin. Kamatyň peýker sypatly, Suraýyň zerden gelin. Hünji deýin düzülenler, Dişleriň dürden gelin. Göz ujundan ogry gara, Ýüregmi erden gelin. Gijelerine tüm otagda Şam-çyrag dek ýanar sen. Ak gollaryň her ýanaty Ne ajap sallanar sen. Owazyndaky şekerden Bir ajaýyp sona sen. Her hünärden baş çykarýan bir akylly dana sen. Hünji deýin düzülenler dişleriň dürden gelen. Daň setirler işi çykýar, Anwarysyň zepeläp, Giň howlyny ýaňlandyrýar, Käkilik deý käkeläp. Inçe-mykyn garyp göwnüm, Gitmelere öýkeläp, Aşyk goja goý başyňa, Örme saçlaň sepeläp. Janymy goýnuň jennetdir, Ak ten gardan gelin. Inçe bakyn garyp göwnüm, Inçe bakyn garyp göwnüm, Gitmelere öýkelän, Aşyk goja goý başyňa, Örme saçlaň sepelän. Janymy goýnuň jennetdir, Ak ten gardan gelin. Göz ujundan ogryn gara, Ýüregimi elden gelen. Sesim bozuldy. Seniň bagtyň özge ilde ýazyldy, Wah meni armanda goýan gözel sen, Wah meni birje ýakan gözel sen. Seniň bagtyň özge ilde ýazyldy, Wah meni armanda goýan gözel sen, Wah meni birje ýakan gözel sen. Gyzyl gül edip sary gül ýoldum, Sary gül içinde sarylyp soldum men. Köp garaşdym emma bagtym bilmedim, Wah meni armanda goýan gözel sen, Wah meni birje ýakan gözel sen. Köp garaşdym emma bagtym bilmedim, Wah meni armanda goýan gözel sen, Wah meni birje ýakan gözel sen. Asmana seretsem aýlanýar başym, Meni taşlap gitdi namart ýoldaşym. Nirelerde gezsem sag bolsun başym, Wah meni armanda goýan gözel sen, Wah meni birje ýakan gözel sen. Eý nirelerde bolsaň sag bolsun başym, Wah meni armanda goýan gözel sen, Wah meni birje ýakan gözel sen. Bagyşlaýlar sözüm gerek tutmady, Ýarym maňa bir ýylgyryp bakmady. Beýle söýgä ýürek takat etmedi, Wah meni armanda goýan gözel sen, Wah meni birje ýakan gözel sen. Eý beýle söýgä ýürek takat etmedi, Wah meni armanda goýan gözel sen, Wah meni birje ýakan gözel sen, Wah meni armanda goýan gözel sen eý. Ana, başladyk. Akyp barman çeşmeden Gaja haýwan suwlasyn, Medineden Muhammet bile Muhammet Amin. Malades, berekella, sag bol. Sähet daýy toýlaň gutly bolsun. Sähet daýy toýuň gutly bolsun, bagtly boluň. Aý, malades. Gül halaşlap geldik biz Bagşy bolup toýumyza Güller dolsun öýüňize Mübärek toý mübärek Gül halaşlap geldik biz Bagşy bolup toýumyza Güller dolsun öýüňize Mübärek toý mübärek Mübärek toý mübärek Toýumyz bolsun mübärek Mübärek toý mübärek Toýumyz bolsun mübärek Mübärek toý mübärek Toýumyz bolsun mübärek. Ýaşuman sözleri Joşdursyn illerimizi Bagt gurşasyn öýümizi Mübärek toý mübärek Mübärek toý mübärek Toýuňyz bolsun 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 mübärek. Sada tapyp saz eder, bilbiller guman eder, Ýaşulanmaz toýundan gyz-gelin derýa eder. Rüstem jana saz eder, bilbiller guman eder, Ýaşulanmaz toýundan gyz-gelinler näz eder. Mübärek toý mübärek.